Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarymyz tarapyndan tagaza edildi keşi belagerligiň hakynda, belagerini şogul edip iş tutunmaklygyň hakynda biraz Ahun aga açyklap berseň diýip. Yslam dinimizde Henefi mezhep boýunça şeýle bir işe näme höküm berilýär diýip soraldy. Bilagede kime diýilýär? Sadaja dilinde muhtelif ynsanlaryň arasynda, musulmanlaryň arasynda muhtelif işlenýän işler bar. Biri köýnegini satýar, biri parçasyny satýar, biri bişirýän zadyny satýar, biri bejerýänini satýar. Muhtelif işler bar. Otam şi internetiň üstünden inçeme erkekler, inçeme zenanalar şol işçi adamlaň işlerini ýagny millete tanytmaklykdan çürim şony teblig etýärler. Şolara belager diýip aýdylýar. Onsoň maksat näme? Maksat belli bir zat. Şoň üstünden gazanç edilýär. We şu günki gün bütin dünýede köpden köp o kafyrlaň hesaby kitaby bir jüdägäne bir zat. Öz musulmançylygymyzda-da nagadar erkekler, zenanalar şeýle bir işi internetiň üsti bilen, fezaý mejazyň üsti bilen özüne iş edinip şundan gazanç edinýär. Aýa şeýle bir işden gazanç etmeklik halalmy ýa halal dälmi? Şuň hakynda sorag edildi. Bir muşahhas bir zat musulman doganlaň gazanç edinmeklik bir fezaý hakykyda bolsun, fezaý mejazyda bolsun, internetiň üsti bilen bolsun, Il arasynda bolsun, heleýiň üstünden bolsun, erkegiň üstünden bolsun fark etmeýär, şerigat boýunça, şerigatyň öz düzgünine görä işlenilse, aluw-satuw edilse ýa şunýalak blager bolup onuň-munuň işini halka bir tanytmakdan üçin alada edilse, eger yslam dinimiziň düzgünine görä bolsa, onuň halallygynda hiç bir gürrüň ýok. Emma muşkil nirden başlaýar? Muşkil şo taýdan başlady ki, nagadar musulmanlar heleýden erkekden bilmäni ýa bilip şi belagerlik işde ýa başgaky işlerinde men musulman diýip nagadar günäleri şi işe gelip goşulyşdyrdylar. Günä suratynda şeýle bir zatlar etýärler. Belagerlik bolsa fark etmeýär, ýa başgaky işlerinde şerigat boýunça şoňa günä diýlen zatlary tebliğ etmäne durdular, ýa satmana durdular. Şerigat boýunça şeýle bir işleri edip beren adamlara, belagerlik edip beren erkek zenanalara, ýa şerigatyň tersine mamül edip, aluw-satuw edip beren adamlara şerigat şolara näme höküm berýär? Kafir diýýämi, fasyk diýýämi, fajyr diýýämi, murtet diýýämi, näme diýýä? Ýa şo başdaky aýdan gürrüňim. Çyn musulmançylyk halaljak bir zatmy? Şuny açyklamaklygyny isledim. Onsoň arada dykgat ediň musulman doganlarym, şu men bitin berýän gürrüňlem, men ýaňy doga edip, Allatagala ýalbaryp, ine kim şo gelip gürrüň berip dur, meň maksadym sogap gazanmak. We meň berýän gürrüňlerim-de şi bitin öz musulmançylyk türkmen il aramyzda, älem jahanda bir akyllyja, düşümlije, oýlyja, yslam dinimize görä ýaşajak bolup beren köp erkek zenanalar bar, Menden edilýän sorag şolaň üstünden bolýar, goşy berilýän gürrüň haýygatyndan şol adamlardan çürimçi. Ol ady musulmanlar iki, başgaky musulmanlaň hejabyna at dakyp berelde, sakgalyna at dakyp berelde, şerigat boýunça toý tutanda äkerdun jaz, gyjak dutar getirmän ýerinde at dakyp berelde, Musulman aýal-oglanymyň ýüzüni örtenine at dakyp berelde. Özleri-de musulman o tarapda. At dakýarlar-da musulman. Ellerine deskeş geýip, ellik geýip, şu suratynda myhmançylygynda, toýlarynda ara perde çekip, mährem, namährem raýat etjek bolup berenlere metelik oklap, gyjyt berip, yzyndan kepläp, gürrüň döredip beren musulmanlar, olaň hesaby küllen bizden judagäne bir zat ýaly. Şerigat boýunça ol adamlar iki özlerine musulman diýerler. Musulmançylykda-da otam şol sogap diýip edip beren adamlara kep kakdyryp, gyjyt berip, ýüzünden asylyp, son beýle-şeýle utandyryp, ýüzüni tozduryp beren adamlara açyk şerigatda olara munafyk diýip aýdylýar. Munafyk diýenleri kim? Musulman men diýýär. Ýöne musulmançylygy masgara etýär. Musulman bolup, musulmançylygy ýaşap beren adamlara gyjyt berýär, utandyrýar, yzyndan gürrüň salýar. Şol adamlara şerigat boýunça ine-ine Sure-i Tobe 67-nji aýat, 68-nji aýat Allah tebaraka şolara näme diýýär? Munafyk şolar diýýär. El-munafikune wal-munafikat, erkek munafyklar, zenana munafyklar, iki tarapdan-da bar. Bular ady musulman. Kyýamat güni jähennemiň iňki eteki-teýinde boljak bular. Kafyrlardan, kafyrlar-da porum-porum, ýehudilerden etek boljak, mesihlerden etek boljak, mejusilerden etek boljak, moşşek butperestlerden etek boljak, ateistlerden etek boljak, iňki etegi tabygy jähennem Şu ady musulmanlar eke, başga musulmanlary musulmançylyga görä ýaşajak bolanda metele oklap, kef aýdyp, ýüzünden asylyp, gürrüň tapyp, oňa-muňa habar berip, muny ýokladyp äkidip, şolara Hudaý Taala Kuranda munafyk diýipdir. 67-nji aýat, 68-nji aýat, Sure Tawbäni barda oky näme diýýär? Wal al munafikune wal munafikat erkek munafyklar, zenana munafyklar, Ba'duhum min ba'd, ba'dylary ba'dysyna meňzeş, ahlaklary meňzeş diýýär. Näme etýär olar? Şeýle sommatdan şahy ýok mynafyk diýýänleriniň. Aýny siz ýalak biz ýalak gezip men musulman diýýär ýöne ahlagy, edebi, raftary, amaly parh etýär. Näme etýär Hudaý taala aýdypdyr özi, Ýa'muruna bil munkar, telekä buýurýarlar diýýär. O bir musulman bolar günä edip gezip ýör günäsinden-de peşiman narahat ýok oň gürrüňi däl ol çyn musulman Hudaý Tagalaň ýanynda-da ol imanly adam günä edip peşiman bolmaklyk günä edip özünden narahy narahat bolmaklyk günä edip öz bolup ýörsüň kyn görmeklik ýok bula oň gürrüňi däl diýýär Hudaý Tagala ýa'muruna bil munker telekäni bir etýärler millete-de telekäni buýurýarlar diýýär şerigata açyk ters buýurýarlar diýýär. Nädip ýaňy sakgaly goýup, sakgalyň syýr diýip aýtýardy. Ekranda urdurmasaň boljakmy? Jaz urdurmasaň boljakmy? Gyjak dutar aýtdyrmasaň boljakmy? Dar köýnek geýmeseň boljakmy? Falan etmeseň boljakmy? Şerigat däl ters zatlar aýtýarlar diýýär. Millete telekä buýurýarlar diýýär. Başga näme etýärler? Ve ýenhewne anil ma'ruf. Ýagşy etmeklig-ä dursun, ýagşy edip beren adamlary nehy etýärler diýýär. Nädip diýýär aýallagan ýüzüňi örtüp, gyzgyn hawada çylyk ýaňky çuwal ýaly zady geýip, şporn bir zat bolarmy, ýüregiň arassa bolsun, mährem namährem diýip, nädip gezip ýörsiňiz, ol oçamak beýle oturyp, erkekler bu tada oturyp, araňyza perde goýup, sakgal goýup, toýuňyzy beýdip tutup, Bula Hudaý Tagala şulara Kuranda munafyk diýipdir. We ýakbidune eýdiýehum, bahyl özleride diýýär Hudaý Tagala. Nesullaha, Allany ýatdan çykararlar şular diýýär. Fenesiyehum, Allah Tagala şulary muny ýatdan çykararlar diýýär. Indel munafikin humul fasikun. Şo munafyklar asa fasyk şular diýýär. Allah Tagalaň aýdanyndan çykygyl-da. Erte kyýamat gün näme näletem ol? 68-nji aýat sure Tawbany barda oky. Nara jehennem halidine fiha. Hemişeki jehennemde boljaklar diýipdir. Biziň hitabymyz gürrüň bermekligimde ola däl. Şol şu wagt ýekeliňe gelip bir kep kakdyryp zat edip berende-de bar-da. Köp musulman doganlaň-da şu wagt musulmançaly ýaşajak bolup berende, ýüzünden asylyp berende-de kän dogrusy. Açyk aýdaýyn, ertir kyýamat güni otada Syrat köprüden geçmeli bolanda Sure-i Hadidiň 27-nji paraň içindedir. Sure-i Hadidde barda oky, on üçlenji aýatdan on bäşlenji aýata çenli ertir şa ady musulmanlar Syrat köprüden geçmeli bolanlarynda küllen geçip başarjak däldir. Jähenneme düşjekler. We şo suratynda açyk aýtýar ştat Allah Taala, Ýunadunahum, Häki ady musulmanlar iki musulmanlar at dakýarlarmyşdikle, musulmanlar ýaşajak bolanda, şonda Syrat köprüden geçip bilmän durlar. Gap-garaňky nurlary ýok, Elem nekum ma'akum diýip aýtýarlar. Eý biz siz bilen nädikmi? Biz obaçym ki, sen dogan nädiňmi? Sen gardaş nädiňmi? Sen taýpadaş nädiňmi? Sen şäherdeş nädiňmi? Sen falan nädiňmi? Kalu bela. Häki Hudaýa görä boljaklar musulmanlar-a. Günä etse-de günäsinden peşiman. Hata etse-de toba edip başyny agaý. Hawa, kalu bela, hawa, siz bizi bilendiňiz, ýöne welakinnekum fetentum enfusakum we terabbastum wertabtum we garratkumul emani diýýär. Şek etdiňiz hak dine diýýär. Ýalan allaglar sizi aldady. Osam, Hatda jämrullah we garrakum billahil garur. Şeýdip ady musulmançylykda ýaşap ýadyňyz, oňa-muňa metel oklap, kep gyjyt berip, Allanyň ajaly geldi. We garrakum billahil garur. O allan şeýtan bar, sizi Allatalaň ady bilen aldady diýýär. Aý, siz musulman ahym diýýär. Şeýtanyň allagy-da, musulman ahym sen, ýüregiň arassa bolsun diýip, şeýtanyň allagyna düşen musulmanlar, Ertir kyýamat güni görden kafirler bilen bileje goparlaýar. Yzynda Hudaý Taala aýdypdyr, Fel-ýewm la ýu'hadu minkum fidýe we la minellezine keferu. Kafirler her näme harç eder aslynda kyýamat güni harç etmeýän zat ýok. Olardan-da zat alynjak ýa, ady musulmanlardan-da hiç zat alynjak ýa. Jaýy näme ma'wakumun-nar, lowurdap duran oda girmeli, hiýe mawlakum we bi'sel masir. Hawa, şu forum bir ýagdaý. Aýtjak bolýanym, Ýagny biziň tarif-hitabymyz ola däl-de, şo bada türkmençilikde din näme, diýanet näme, ýöne ady musulman ýöne. Musulmançylyga at dakyp, baba sen etmeseň rahat etýäne berekella ber, Allah kuwwat ber, ýo ýe'murune bil munker, şerigata ters süýrüp özüne kimmika diýýä. O daras çukura gireňde belli bolar nämäň nämedigini. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň? Şo dar çukura sallananda, şonda bilersiň sen Lä ilähe illallahu Muhammedur Resullanyň näme diýdigi, oňa tada ýöne heý-waý diýip barahym ýalbaranyň sygynanyň hiç zada peýda bermez. Baraýly esli mowzuga. Şu belager bolup işlemekligiň hakynda, ýa her surat musulmançylykda işlemekligiň hakynda men biraz oýlandym. Bäş bölek jamaat şyň içinde bar. Ot altynjy gürrüňde şu ki, biz musulmanlar şeýle bir ýagdaýlarda işleýän adamlaryň gybalynda, şeýle bir işleri etýän adamlaryň gyballarynda biziň wezipämiz näme? Awalky jamaat ki heleýden ökekden musulmançylykda namazlar jaýynda, hejaplar jaýynda, halal-haram saýgarýarlar, metjide gidip gelip duran adamlar belagerlik etýär, teblig etýär onuň-munuň kalasyny. Emma şerigata görä, yslam näme forma aýdypdyr, yslam näme forma diýipdir, aýny şo forma. Bulaňa gazanjy-da halal, belager bolsun, gaýry belager bolsun fark etmeýär. Bul adam bilen meniň seniň wezipämiz şeki, Allah kuwwat bermeli. Ikilenji jamaat nagadar musulman doganlarymyz bar, namaz okaýarlar, araza tutýarlar, metjide-de barýarlar, ýöne bilager men diýip günä zatlary teblig etýärler. Ýa bilager däl-de bolsa tükäninde şerigatyň günä diýen zatlaryny satýarlar. Halal-da bar, emma o gapdalynda haram-da bar. Halal-da bar, emma o gapdalynda günäh-de bar. Bul adamlara şerigat boýunça şerigat näme höküm berýär? Goşa suratynda şolaň gazanjyna şerigat näme höküm berýär? Bu hem ikilenji jamaat. Üçlenji jamaat nagat erkekler bar. Namaz zat bilen işleri ýok olaň. Tebligat etýärler men bela girýän bir zat diýip. Günäh zatlary teblig etýärler. Şu günäh zatlary teblig etmeklik bilen-de özlerini-de teblig etýärler günäh suratynda. Ony häzir açyklap bererin inşallah. Bunuň-da hakynda şerigatyň hokmy näme? Gazanjynyň hakynda hokmy näme? Muny-da bilmeklik gerek. Dördülenjidenki beter belaň ojagy bize şu bolup görünýär, ertir kyýamatyň günäkärçiligiň hemmesi belaň ojagy. Nagadar zenanalar bar. Kişi zenanala namaz, dehret, hejap bu zatlar işi ýok onuň. Şu suratynda gelipdi orta onuň munuň matasyny iýjeginden, içjeginden, satjagyndan, belki şaýat öz işi bolsun, nagada adamlaň şony teblig etmän durýarlar. We şo zatlary teblig edip weblageri ýaňky belageri etişi ýalak özünde teblig etýär Hudaý saklasyn. Öz owadanlygyny orta getirip, eşwe-u naz edip, kereşme-u naz edip, 1001 däne eda-etfar çykaryp, jamaada bir ulakan bir fitnä sebäp bolagly. Bul adamlaň hakynda etýän işleri-de günä, Öz bolup duruşlary-da günä. Şerigat bu zenanalaň hakynda, bulaň hakynda näme diýýär we bul adamlaň gazanjynyň hakynda näme diýýär? Muny belli etmek bolar. Bu ol dört jemaat. Bäşinji jemaat, bütin şu ýaňky hop. Ýaňky belagerini kim etýärler diýdik, başda aýtdym-a. Şol adamlaryň iki işleri bar. Şu işli adamlar, täjirler, dükänçiler, fark etmeýär, araýyşgerler, haýsy bir işli adamlar şu ýaňky belagerlerden islegleri bar ki, şolaň işlerini tebliğ etsinler. Hawa. Aýtýan zady halalmy? Tebliğ etjek bolýan zady halalmy? Tebliğ etjek bolýan zady harammy? Muňusyny gürrüň ederis. We şerigat şol adamlara näme diýýär? We şu bäş jematyň gybalynda biz öz musulmançylygymyzda şolaň hakynda näme borjumyz bar? Eger biz el ele bersek, gol gola bersek, jamaň gybalynda bir el bolýar-a bir el. Her näce güýji bolsun, sesi ýok. El eli ýuwar, inäne kemine şapbyldap degýär, iki el birigip-de ýüzi ýuwar diýýär. El ele bermeklik gerek. Inäne kemine Türkiýäň gürrüňi bolýar-a. Kafir ýahudylaň şo tada inçeme 531 zat däne şereketleri bar, muhtelif zatlary satýan, ekleýän, hulasa öz işleri Türk millet doganlamyz el ele berip, gol gola berip hemmesini tährim etdiler, almaly nä şulardan, satmaly nä şulara, gapysyndan galmaly nä, hol elekem 531 zanyň hemmesi şo durşuna baglandy inälekem. Bizem şu günki güne türkmen il aramyzda inälekem Magtymguly şahyryň döwde ha bolan güni ýylan ölen güni diýip üýşmeleň tutýarlar. We şuňa meňzeş belageriň üstünde nagt mefasetler jamada ýaýrap dur. Ýa nagadar ha muşkilat maliý jawalymyzda bar. Nagadar ha bir ilde näme kömek berip arka-arka çykypda musulmançylygy ösdüripde jawan ogluň elini tutamana bir gerek zatlar bar. Ki muňa el ele bermeklik gerek. Gol gola bermeklik gerek elbetde el ele bermäne türkmen awalyndan-da bir gaýratly millet ýöne şu gün gynansakda ahun mollala bilen milletiň arasyndaky etimat gaty gawşagly ella maşallah Allah sana towfyk bersin şol etimat jaýyna gelipde milletiň bütin haýyr hesanatyny dogry ýerik sürtüpde türkmen iliniň golundan tutmaklyga Allah sana towfyk bersin. Inşallah Taala nesip etsin inşallah indiki jelese Şu bäş jematyň her haýsynyň aýratyn aýratyn gürrüň ederin. Aýratyn aýratyn hökümini aýdyp bererin inşallah taala. Şeýdip el ele bereýli, sizem inşallah taala şu ugurda şuňa meňzeş wideolaryň ähli hakyň her kim bolsun. Asal ähli hak-da bolmasyn. Hak aýdan adamyň şo moradynda kömekçi bolmaklyk gerek. Ki biz adama ýamanlygymyz bolmaly däl, biz haka kömekçi bolmaly. Haýsy bir ahun bilen biz tutuşýas-a, biz oň özüne ýamanlygymyz ýok. Şoň şoň hakynda aýtýan kebi ýalňyş bolansoň şeýle diýýär bilýäňmi. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.